Eý, gaýynene! Gyzym berdim diýip, bara eklenjimi üstüme atdyň-ow halys. Haýyşt edýän özüňde-de ýaşap göräý-ow. Maňa kyn-ow. Salowmalikim. Waleýkim essalam. Senem ýüzüne diýibilmän şeýdip sähra çykyp diýýänlerden içiň sowatýanlardan öýtýän ha. Hawa. Sen kime janykmaga geldiň? Başlyga. Aý, barrak ekende. Men islän wagtym ha gelerin, islän wagtym giderin, işim etýän näme? Äý, men gyzyň mugdalam-ow, pul berip aldym-ow. Berenmi be şu puluny? Gelse gelipdir-dä, esasy işini etse boldudyr-da. Borlaýaň. Maşynymy-aý sen? Hawa. Şähere düşüräý-dä, puluňy berjek. Ýör.